Zebur 95. Hudaya övgü duası. Rebbe täze nağmany aýdyň, Rebbe nağma aýt. Ey tutuş yeryüzi. Rebbe nağma aýdyň, onuň adyna alkışlara okaň. Halas edýändigini gün saýyn buşlaň. Milletleri yglan ediň şan şöhratyny. Ähli halklara gudratly işlerini. Çünkü Reb biyik, ol belin sena münasip. Biziň secdämize diňe ol laýyk. Ol milletleriň hudaýlaryndan has we himlidir. Halklaryň bar hudaýlary ýöne bir butdur, emma gökleri Reb yaradandyr. Onuň huzurundadyr hormat, şan şöhrat onuň mekanyndadyr. Gözellik, kuwwat. Ey halklaryň tireleri, Rebbi wasp ediň, Rebbiň şöhratyny, güýjüni öwüň. Rebbiň adyna laýyk şöhraty beriň. Gurbanlyk getirip howlularyna giýiriň. Rebbe şanly mukaddesliginde siz secde ediň. Ey yer ýüzündäkiler, onuň öňünde titreň. Milletler arasynda siz şunu aýdyň. Reb padşa, berkarar edildi dünýä. Ol sarsmaz asla. Ol yüz görmezden halklara kazylyk eder. Goý, gökler beýensin, yer hem şatlansın. Deniz ve onuň içindäkileriň ählisi goý güwüldeşsin. Meydan ve ondaky bar zatlar şatlykdan joşsun. Şonda tokay agaçlary Rebbiň öňünde nagmalar aýdar. Çünkü ol gelýär. Ol dünýä kazylyk etmäge gelýär. Ol dünýä dogruluk bilen halklara öz wepadarlygy bilen kazylyk eder.